Mümkün başla. Geliver. Ardam. Seni işten boşaltgan Ardam'a bolça. Başla. Näme üçin? Men sana ne çay bari işe gideceğim at gelýär. Sesimi çıkarmadan 3 ýerek düşünmüşsün abi. Hele de işte eden sırlanma. Ana şoňşu. Örüm howul ýarsın. Bak men işten boş. İşe giyeceğim adam. On ettin. Okudu geçen tenmay. İş şundan al. Näme üçindir adamlar öz eden ýalňyşyna düşünen oklar. Türkmene sözü var. Eliň bilen etdiňmi? Eginiň bilen çek diýär. Hiç wagt öz günäňi özgeden gözleme.